Awganistanyň wekiliýetine Türkmenistana taparlan şäherlerine Türkmenmaşy halkara deňiz porty we bir ýerde gurulan disgararyň aýratynlyklary bilen tanışdy. Tanışlygda bamyna wekiliýetiň agdalary Awganistanyň eksport maksatly haritlaryny daşamak hemde saklamak üçin portyň şäherindäki terminallardan peýdalanmagy mümkinçiliklerinden gyzyklanýarlar. Türkmenistan Merkezi Aziýanyň we Ýewropanyň çatyrygyna geografik taýdan amatly ýerde ýerleşmek bilen her türlü üstsaşyr mümkinçiliklere eýdir. Şäherinden asyrlara boýy beýik üpek ýoly geçen Türkmenistan bu taryhy ýoly täze rewişde dikeltmek, özara sewda ykdysady gatnaşyklaryny ösdürmek boýunça ýygy-ýyly işler durmuşa geçirýär. Şonda Ýewraziýa iqliminde iri ulug çatyra hökmünde Türkmenmaşy halkara deňiz portunyň orny barhaýy gorlanýar. Awganistanyň haritlaryny dünýä bazarlaryna çykarmakda Türkmenistan iň ýakyn hyzmatdaş we üstsaşyr geçirji döwlet hökmüne çykşady. Bu orada Awganistan, Türkmenistan, Azerbaýjan, Gruziýa, Türkiýe halkara ulug geçeligeti iki döwlet üçin hem özara beýikbetli şertler öpjüňedi. Port bilen tanışlygynda wamyna Awganistanyň wekiliýetiniň agdalary Türkmenmaşy halkara deňiz portunyň mümkinçiliklerini we umumyň Türkmenistany deňiz ulaglary infrastrukturasyny ösdürmek orna durmuşa geçirilýän işlere ýokary baha berdiler.